Ikisine-de bularyň mübärekligini aýtýarys. Enşalla hiç wagt mundan owal bular bir zalymlarlyk eden däl. Ýene-däm edesi ýok. Hemişe öz halkyna, öz milletine hyzmat etmäni Allatagalanyň olara özi Allatagala bulara towfyk bersin. Gije-gündiz öz halkynyň hyzmatynda bolsun. Her jaýda bolsa. Men mundan köp sizleriň köp wagtlaryňyzy aljak däl. Ýene bir gezek menem welaýat tarapyndan namaýynda gelip, siz halka wada berýän ki, hemişe welaýat halkyň hyzmatynda, halkyň bir ýetimi hatary. Şu hökümediň çöwkünde gelip mamur bolsaň, şu halkyň hyzmatkäri bolýaň. Hemişe ta tuwanymyzça Şu kanun ýa täzelamanyň özünden sil halkyň hyzmatynda bolarys diýip umyt etýän Hudaýy Tagalanyň özi maňadam towfyk bersin hemişe halka hyzmat etmäne. Teşekkür sag boluň.